Roýters habar agentligi daşary ýurt kompaniýalarynyň nagt puly azalan Türkmenistan suda bermek üçin nobata durýandyklaryny habar berýär. Ýerli synçylar meseläniň diňe Algyly kompaniýalar bilen çäklenmeýändigini, hökümetiň öz guran desgalarynyň harajatlarynyň aşagynda galyp, fiilen ejir çeken raýatlara berilmeli, öňöz pullaryny hem gurbatynyň çatmaýandygyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan Türkmen hökümeti ekspertleriň aýdýan ykdysady kynçylyklaryny agdaman gurulanyna we soň saklamak üçin 100 millionlarça dollar çykdyjy boljak täze guruluş planlaryny eglan edýär. Türkmenistan bilen hökümet şertnamalary esasynda eden işleriniň hakyny alyp bilmeýändigini aýdýan kompaniýalaryň arasyndaky dagwalar medeniýet maglumatlarynyň çen tutulsa öňräkden gelýär. Emma Roýters bu ýagdaýy energiýa narhlarynyň aşaklamak bilen baglanşdyrýar we Ortiýetiň Gazprom kompaniýasynyň 3 ýyl hareket etmeden soň Türkmen gazyny gaýtadan satyn alyp başlamagynyň Aşgabady üçin o diýen çalt bolmagynyna sebäbi bir topar kompaniýanyň ony tölenmedik pullar üçin suda berenligine ünsüz çekýär. Megerem şu gijikme bilen bagly resmi Türkmen medeniýeti Ortiýet bilen arada gaz sowdasynyň dikeldilenligi, täze aralaşygyň jikmejiklikleri, şol sany gazyň haýsy bakadan we näçe wagt, näçe mukdarda alınjakdygy hakyna hiç bir habar bermedi. Emma Roýters Gazprom bilen baglaşylan häzirki şertnamanyň sowdany ulaltma uğruna alınıp barlayan gepleşikleriň we Türkmen senagat taslamalaryna berur bolan serişdeleriň uzagyndan gazanylmak alamaty bolmak mümkinçiligini aradan aýyrmaýar. Türkmenistanyň ykdysadyety Roýtersiň fiýline görä 2015-nji ýyla çenli energiýa bahalarynyň ýokary bolmagyndan we gaz eksportyndan gelýän girdijilerden güllä ösdi hemde Türkmen hökümetiniň milliardlarça dollara durýan zawodlary, uly ýollary, beýleki taslamalary serişde ýatyrmagyna mümkinçilik töretdi. Emma bu mümkinçilik energiýa bahalary aşaklanandan soň Türkmenistanyň esasy ikalçysynyň biri bolan Ortiýeti ýitirmegi, daşary ýurt kompaniýalarynyň tölek şikaýatlarynyň görülmegi bilen tamam bolana meňzedi. Şu aralykda Türkmenistanyň Türkmengaz we Ortiýetiň Gazprom kompaniýalarynyň arasyndaky tölek dagwalary suwtdan berde çözülene meňzýär. İran bilen aradaky tölek dagwalarynyň ýagdaýy bolsa aýdyň däl. Ondan Belarus'un Belgorhimprom kompaniýasynyň tölek talaplary, Türkmenistanyň millionlarça dollara durýan enzamlarynyň berilmeýändigi baradaky şikaýatlar diňe öňden gelýän dagwalaryň üstüne ýetirýär. Mundan Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň Türkmenistanyň esasy daşary ýurt guruluşçylarynyň birine urulan Türk kompaniýasy Puly hem ýurtdan çykdy we onuň hem şeýle dagwalarynyň bardygy ma'lum boldy. Ortiýetiň MTS mobil kompaniýasy golaýda Türkmenistana ýatyran maýet sebäpli çeken ziýanynyň öwrüne talep edýän serişdelerini 700 million dollardan 1,5 milliard dollara çykardy. Bu habar hakyny alyp bilmeýän türk işçileriniň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň öňünden nowatdaky protestlerini geçirýän wagtyna gawat geldi. Mundan howpsuzlyk talaplary bilen baglykda Türkmen howa ýollarynyň uçurlarynyň Ýewropa ýurtlarynyň howa giňişligine girmegi gadagan edildi. Ýerli synçylar şol sany olarky Türkmen ilçisi Nur Muhammedxanow azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmen hökümetiniň emele gelen agyr ýagdaýy dogry syýasy ykdysady baha bermegi näçe gijikdirse özüne we halka şonsuda kän ziýan etjekdigini durýarlar. Bu ýagdaý gitdigiçe beterlenýär. Şu ýagdaýda ýene de guruşyklar dowam etýär. Ol Türkmenistanyň ýagdaýyny agyr durma getirýär. Şoň üçin iň azyndan 10 ýyllap täze guruşyklary kesmeli. Şu mahalky ýagdaýdan ýoş-ýoş çykarýaly ýagdaý döretmeli. Olar Türkmen resmiýetiniň hasaplamalarına görä öz taslama kuwatlyklarynyň has pes derejede işleýän garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatyndan başga Türkmenistanyň soňky 12 ýylda gurulan desgalaryň köpüsi şol sany demir ýollar, kaşaň mehmanhanalar, kongres zallary, ministrlikleriň edara jaýlary, Olimpiýa şäherçesinde we beýleki ýerlerde gurulan sport desgalary, täze gurulan uçar menzilleri, Türkmenbaşy porty, Emel Ada, Altyn asyr Türkmen köýlýal desgalar Türkmen ykdysadyetine girdiji getirmekden geçen uly ýük we aýak bagy bolýar.